Ejem jan, men saňa Hytaýdan gelin getirdim. Göräý-de, iýenogam, içenogam. Gel-ow bärik şonda, gel. Niha. Nätdi, mama? Näme? Äkit! Äkit, äkit, äkit! Hytaýyň zady birak çykýar. Agay näme gözüme jin geldi? Çak! Çak! Men şeý diýjegiňi bildim-dä, ejem jan. Şoň üçin şuň pakedini açamda, birkesini zyňman saňa görkezmek üçin alyp goýdum. Ony men görkezip bolýan. Ine, eje jan, hiç birak-syrak diýen zat ýok, pakedini özüm açdym. Ine bu-da Sud namasy bin kody şu. Toba etdim. Hytaýlaňky şular ýaly bolýamy? Ýok indi tehnologiýa ösdüdä ejejan indi şuny googla ýazýaň welin görkezýä şoň nirsinde degim bar nirsinde näme bar bolsa görkezýä alada etme paket pakedinem özüm açdyrýan. Ejemjan. Näme nastreniýaň ýok näme boldy? Näme nastreniýam bolsun. Hälki turşum ne çaý bar ne suw bar. Wah jan eje, düýn agşam şony zarýada goýmak ýatdan çykypdyr-ä, zarýada goýaýyn häzir, gül ýaly çaýyňam suwuňam berýärdir-laý. Haýsy jaýdady şol? Haýsy jaýa getirip goýan bolsaň şo jaýda. Hä, boldy, bärde. Oýanaýyn, günümiz gaty kyn boljak gyz. Bir iş etdirjek bolsaň şeýdip zarýad berip durmaly bolsa. Iki sagat-a boldy, hiç şunça-da zarýad bermek bormy? Tok. God have mercy upon us. Döwran! Ine, ine arzylap getirdiň. Ine şu çaýmy şu? Çaýam atmandyr. Hany süýji, hany çörek, hany türkmen saçagy many nirede? Şoň üçin men zeýrenýän-le. Öz türkmen gellembe döneýin bir gezekde hemme zady goýýa. Bu näme bu? Men şuny içeýinmi, şuny içeýinmi? Ýola men bar-a, iki günde meň bellimi edýä bu. Agy näme aý gördüňmi? Gir yzyna! Ýylgyr! Gözüň gursun seň! Mulan! Gel bärik, gel. Ýaňy maňa jogabam berendir şo. Näme ejeme gaýtargy berýäň sen, a? Ana eje, arzuwyňa ýetdiň dämi? Ana döwüldi. Ana döwüldi. Urdum döwüldi bir şapbat. Näme döwüldi? Döwüldi, gurjak döwüldi, gelin döwüldi. Goýun döwüldimi? Jan eje, gurjak döwüldi. Hawa. Döwüldi dyndyň indi. Ol ynsan däl. Aýtdym-a men saňa zarýada goýmaly diýdim, win koduny görkezdim. Iýenok, içenok. O gurjak adam däl. Ursaň döwülýär, urduň döwüldi indi. Ballyma basdyň dämi? Ahy, näbileli, özümiz-ä günde armatur bilen urlup-urlup ýörsegem-ä dimdik ýörüs, Hudaýa şükür, döwülmelidir öýdemzok hiç ýerde.